7-nji perdäniň owazy. Gijeki çoluş. Soňlar adynahan şeýleýatlardy. Senin galanyň daşyna dowurlary çykaranyňdan habarladyk. Agşam namazyny mesçide üýşen adamlar sen bir belaň üstünden baranlygyň kararyna geldiler. Nurberdihan 20 atlynyň başyny jemläp galanyň daş töweregine owalardan habar tutmak teklip etdi. Biz tiz atlandyk. Galanyň daşyndaky öýre meýdanlary ädim sökdük. Ahiri ýigitleň biri sen ýerde serilip ýatan köpegiň bilen goýunyň leýaşynyň üstüne bardylar. Biraz aňyrrakda çopun taýygyny tapdyk. Itiňem goýunyň at bölünliklerini bildik. Esgerleriň atlaryň ýydyny çaldyk. Olaryň gidäjek ugrun sakladyk. Ýagyşyň ýyllary ýugun ýerine çenni eglenmän geldik. Aýgara orslaryň ornaşan oýuny tapýançak ýar gizen agdy. Görsek garawullardan garyn uklapdyr. Ýani düşman ordusyny golelaşmadan öň atlanmadan aýak sesini eşitilmedi ýaly etmegimiz gerekdi. Biz atlarymyzdan düşdükde eýerleriň aşagyna keçäni gatlap olaryň toýnugyny berkdandyk. Indi atlarymyza münüp yatan düşmanyň edil gulugynyň alkymyndan çapdyryp geçdigim düşmanyň duýjak many ýokdy. Bir şey edip düşman leşgeriniň yerleşen ýerine kabardyk. Orsoşunlaryň düşlän oý ukuynyň köýüne gark bolupdy. Gapa ýaplanyp hor çekip ýatan garawulyň horully gijäniň dymdyrçlygyny böwsüp gelip bile goýuşdylýardy. Tan edip oglok guýaly bir kuşun täze öllülen tokluýanyň etinden çiýişdik bişirip goýun tolpusyndan çykan esgerleriň gulugynyň aşagyna top atylsady turjaga meňdemeýärdi. Batyrhan ýerkümeň diwaryň arkasyny berip oturşuny salawat duwaryny okuýardy, tesbih sanaýardy. Ýön galadyn başga ýerde ýatyp görmän soň meňem gözüme uky gelmeýärdi. Ýere guran seliniň sapary düşölünni. Men ellemmi ýassyk edinip arkandyna gyşardym. Daşardaky garawulyň horlamasynyň bir fiýhli gaýtaranmasyna kirpiklerim garyşyp gidýärdi. Bir saramdan daşardan dil şygyrdy eşdildi. Gaýdy bilen bir agyrdat ýere çökenýär boldy. Kim wagt geçen soň biz saklayan garawulyň hor çekmeli ketildi. Hor çekip ýatan garawulyň birden oýunmasy bolup biljekdi demeýärdi. Men ýuwuşlyk bilen ýatan ýerimden turdum-da gapyň ışyndan daşaryny synlamaga durdum. Aýyň ýagtysyna bir gara görünýärdi. Ol sere sapylyk bilen töweregini garanjaklaýardy. Öldürün garawulynyň meýdi ayagynyň aşagyna serilip ýatyrdy. Batyrhanam üstüni bassaryň aradylarynyň aşagyndan çykyp gapa geldi. Aşlardan daşyny teretdi. Duruşy bilen gulagy öýgürldi. Daşardak adam inni bire arkasyna öýgürip durdy. Onu tanamak mümkin däldi. Kim bolandy? Onuň garawul öldürýäni ikuşdy. Gapa düşýän kölge soň sapar hereketlenende Batyrhan hey diýip asrynlyk bilen onu çagyrmaga durdy. Ol gara Batyrhanyň sesini eşitmädine çalt aşağı oturdu-da sesiň nereden gelýän anyklajak bolup diňşirgemäge durdy. Batyrhan hey diýip ýene gaýtarady. Kölege ýuwuşlyk bilen dikeldi-de töweregini garanjaklap asla batyp bire tarap ulalyp gaýtdy. Tutuş işiň öňüni tutdy. Meniň seredýän zaýrygymdan innidin onuň elindäki aýylgans gamasy bilen eginindäki gyrmyzy onuň çeti görünýärdi. Onuň birinkilerden birdigine inne şüphelenmeýärdik. Ol gapyny aşşak bolup gulpuny çaraja çakyrdatdy. Soň ýygyna gitdi-de öldürün garawulynyň jetedini termeşdirmäge durdy. Soň gidişi ýaly ýygyna gelip gulpa degdi. Bir gedek gulpa tokulan aşaryň togurany teti geldi. Gapaçyldy. Gapyny açanyň adyna hanlygyny bada batanadyk.
Bizi görüp ol begenzine usajak bolýady. Biliňem begenjimiz onkudan pesteldi. Daşana çykanmadan adyny han ilme düşüberiň diýip öňümizden algaçlap gerişden aşmağa başlady. Ýokordyrmaş barşymyzy goýunlarym ýadyma düşdi. Adyny hanyň ýygynyň doğrudan ýetip sürýemen hem bolar. Meniň goýunlarym garly diýdim. Ol biraga goýunlaryňy gaýgetme. Häzir öz janymdy utaraly. Oğlanlar bir arazyn taparlar. Goýunlary munna goýmadylar diýip gerişden açdy. Üsöýlerden soň bara köşeştemem goýunlarymyň aladafy aňymdan çykan okdy. Oğlanlar sürýeni bildirmän alyp çykyp berdimmika. Goçmyň boýnuny jaňa bar ahyryn. Onuň tetine duşmanyň ähli leşkeri oýunar. Gerişden aşan ýerimizde galan ýigitleriniň bir näçesi atlaryň başyny tutup taýýar duran ekenler. Biri görünleriniň garaşyp duranlar ýerli ýerden atlanlar. Adyny hanam gelişine atyna böküp minni. Batyrhan ikimidem bir atyň üstüne jaýlaşdyk. Topormyz bilen gala tarap gamça basdyk. Toýnoklaryny keçe geýderen atlar biri ýagdan gyl sogurlanýar edip göz açmaz salymda düz meýdan alyp çykdylar. Men şondan soň türkmenleriň atyň eýeriniň aşagyna näme üçin keçatýanlyklarynyň syryna düşünip galdym. 8-nji perdäniň owazy. Biz birleşmeliriz. Batyrhanyň gelmegi bilen gala ýangadan janlandy. Owa içine öňkü asuwduluk, iýine ganalyk aralaşdy. Akşamlaryny meýdançada kogulaşyp oýnap uran şagalaryň şadýan tesleri ýene-de gelip başlady. Galadaky meýdança bir näçe sagat mundan öň işin taşlap gelen adamlardan doludy. Olaryň gürrüňleri bir nokodyň daşyny aýranýady. Olam Batyrhanyň jemaaty näme üçin şagyryny gakynlady. Ol ýer bilen golaýdaky owalrady. Gala ýygynyň myllyp çapyr uradypdyr. Birden turun yelim tutuş türkmen tekrasyny başly barat. Bir-biriniň üňürükde ýülüp ýörün bulutlary galaň dik üstüne toplanmaga durdy. Haýdy men ýegininden harlasyna atan atlylar jemlenişdiler. Başlaryna çümürek ýen gara köri, telpekleri, gar ýar aklary, kümür ýar garalary garym gatym boldy. Bir gürmege tüpeňini atynyň eýeriniň üstüne kesatyp gelýän baş ak telleri Ağahan başton gedýärdi. Onuň at üstünde oturuşy gahrman sypatdy. Ýüzi daşyndan hyýrsyz ýaly görünýärdi. Ol akylly paýkasly, batyr gaýryk bilen jelagaýlar öňüne aldypdy. Lamakynyň leşkerleri sürünüp gelenne mertlerçe olara garşy duranlaryň birem Ağahany. Ol özüne körler bilen galanyň içine girenden tä meýdança gelýänçe hemmeleriň nazarynady. Köpleriň daşdanam bolsa baş atyp Ağahan bilen salamlaşyp bil armany ýokdy. Märekäniň gürelýän ýerine ýetenlerine bolsa halaýyk iki ýan terpelip oňa ýol berýärdi. Mescidiň deňine ýetenlerine Hut Nurberdi hanyň öýü Ağahanyň öňünden çykyp, ýaş ýigitleri onuň nökerleriniň atyny tutuň diýip buyruk berdi. Ağahanyň gelmegi bilen mescidiň töwereginiň hereketi hasam artdy. Enni ýasahy gelmeliler gelipdi diýsen boljakdy. Günmatardan Atabay ýomutlaryň serdary Hazynalar hanam uzak ýoldan gelip ýetişipdi. Munşa adamyň gala ýygynyny häzirçe görünýokdy. Men bir çetrakda durdum. Öňümde iki tane piyady öz arasyna bir jedeli çödüp bilmän kötünýärdiler. Ýaşky çyragynyň kellesinde ak gaýma takyasy bardy. Beýleksiniň ýeginde bolsa agar şäkmen atanypdy. Ay, sen aýdýanyň näme ho? Ortlar haçan ileri kowalar alypdyr. Saňa piriň gulagyny erkilip galan aga diýerler. Dünýäni suw tiralsada sen habaryň bolmaz. Kel tagan, musmuslap durmady näme diýjek bolsaň diýdiň howdyn. Sen näme? Dogurdanam olaň gelenden bir habarmy? Habarly bolsam senden sorajakmyň how. Sene tüs içimi ýakdyň ay. Ol bir
Sammysin mesele waýan hawşol hele ýurrun diýen. Ondan olaň bu saparky generaly kimmiş? Mene şu eteňediň adyny bilmedim aýt. Ýene-de lamakynyň ýaly bolmasa. Gapdarlan üçüncü biri gurrun oşuldy. Bu sapar ýygynyň nöker türkäp gelen başgamyş. Molla Muhammeda Skobilli ýaňy. Öde bir enesi yalamadyk öňk soňky sen nämiş? Elinden gelse asman çekip aşak gaçyrjakmyş o pelaket. Bey be. Ol bir adam spatynlaky şeytanyň hut ödümüş. Entek şeýoşa başlamanka. Yedi bersin görýärmi? O gany ojak. Türkmenleriň tohumny tüketmän ýylyma gaýtman diýmiş. Wah, şey diýen dilini ýeňlerinden çekäýmer ölü. Allahyň öýü saklasyn. Başa gelenini göz görer. Bular beýdip garşy ýygyn gurajak bolsa-da gara kelleden geçäýmer olur. Ay, ýoksa da olaň maksady näme? Asyl olaň göwüş galaň içinde gömülün ýarlygy. Maksady besbelli. Olur sen yerin gerek. Vah, yeri ödümü veren ekenikti. İki tane otur geçibilen düýe iýen kerekden başga da şolong diýişine degmez. Şeýle dämi? Takallaş. Kel tagyn. Öýüňi beýle gu kelle. Öýüňem ýanky aýdyşyň ýaly garyp görkezek bolma. Üýşüp ýatan gyzyl kümüşlerini nire gidilecek bolýan? Sen mal ýatagynda humlu küýdeleriň gömlerini anyk bilmese, sarıjy gorsam her bitini şänik gäledip ýurda aşyp gelesi ýok. Olaň pikiri ýekeden galaň däl. Olar tutuş türkmen ýerini öýüni baknyçyk bolýar. Näme ho? Olaň öz tünegünde ýeri gyzyl kümüşi almışmy? Ya malını öğürtügütmüşmü? Olarda öğür näme işläpdir o kel tagyn. Allah eşeği yaratsa da onu şah veremän rahry. Molla Muhammed olaň ýugurdyna köp gatnan ana şo orslar tomsuny da postuny ýerýär. Şo enesi yaramadyklaň bir kassa bar şu ýerde. Bolmasa beýdip sürlenişip bermezdi. Ya kel tagyn. İkimizi warryrak görýäm käler. Meydançanyň beýlik çetinine märeke hügur gurap, ellerini sarpyp bir tomoşa fin kılýardylar. Ortada iki tane ýaş ýigdekçe güýçlerini tinap görýärdi. Görüň ha, bakın ha, bir işin tükedenleri, daşyny ak takkallar üýşeni olaň gara ýadyna da del. Näme, düýnüň unuky ýaz, olaň eýem ýadynyň çykaýdymyk ha? Ya, senemay kel tagyn. Ya şoglanlara bir agaryň getirmesene. Mudam başyň aşağı kalyp gelip bolmady ha. Olaň mahal bir ýerde durasy gelýänler. Soňky giýjek şolşa çykanlar şoglanlar dämi näme? Sen Batyrgany ýeşillikden boşadanlary diýäňmi? Hawa. Wah, olama şeýle. Ýigit kimleri ýokdur, ýöne her zadyň oýunyň synyň öz ýeri ýaşy. Aýna adam pakyrynky bir gün ağlap, bir gün gülüp, şeýdip ağlaçaly ýüp işilip ýören ýarlardy. Herne Allah Batyrganyň ömrüni uda gide görsin. Wah şonu aýtsyny. Gala gelişigine geläýdi. Ýogsa Batyrganyň ýokdugyna galaň içi gumgukluk gawarsany meňde berdi. Ýaşuly töwerekdäki bolýan zatlary gozuluk, geçirimlik paýgasynyň eleginden geçirip göreşýänler tarapy nazaryny aýrady da. Allah o ýigitleň ömrüni udagynyň ede görsin herne. Goý göreşdinler, tutuşdunlar. Ýogsa da olaň ikimiz ýaly gyýbat etmejek belli ahary. Allah'ın orson gorajagym ýene şolardyr diýip uludan demin alyp sözüni tamamlady. Meydançan guluyunnaky öýleriň birinin
Ağlımjyrayan çağanyň sesi gelýärdi. Köşeşdirjek bolup paltada daşa degen enesi ahyrçydaman. Goýun sesini. Yat. Ýapysyňy. Ýogsa da ortlar çağıraryn. Duranlar bir sözleri, güljeklerini, gaharynjaklaryny bilmediler. Olardan biri başyny ýakap, "Wah, şa ortaň adysyn. Görüňe, başymda ne günler saldy." Şu aralykda da mescidiň agaç kapysy jygyrlap açyldy. Aňyrdan ýuwaşça ardynjyrap Batyrhan çykdy. Hemmerin nazar oňa gönükdi. Batyrhanyň aýdy süre Agahan göründi. Ondan soň golaydan we alysdan maslahaty bilen tire başlar ýeke-ýekeden daşar çykdylar. Mescidiň daşky ütünde golay duran Batyrhan ähli kişini bir ýere jemlenmäge çagyrdy. Gana adamlar golayrak süýşiň wakaly. Innik maslahaty bilen. Adamlaryň gowry ýatdy. Öňe süýşip hemmesi bir gulagy görülip, Batyrhanyň diýjek sözlerini howada garba bolmagy taýýar boldular. Batyrhan köpçülüge howaslar ýaly seredip demindirsedi de sede başlady. Näme diýiljek bolup, üýçilenligini düşündirmeň hajaty ýokmu kadiýan? Ors generaly Skobel goşuny bilen galan alkymyna ýaragyny gedip ýatyr. Men saklaýyşyma görä Orslan goşuny 80.000-den amagya. Olaň 50-den gowrak topy, 11 tanym pulemyoty bar. Batyrhanyň anyk gürrüňe geçmegi, Ors goşunlarynyň ýaragynyň sanynyň agdylmagy märekäniň üýşenmesini artdyrdy. Kimdir bir saklanyp bilmän, Allahyň özü gowra görsün. Päli azgyn kapyrdan neydi? Onuň sesini üstüne basyp Batyrhana ýüzlenýän biriniň soragy eşdildi. Batyrhan, Orslaň näme maksady bar? Batyrhan jogap ederek az ýylgyryp oňaýdy. Oňa şen Agahan Batyrhanyň deňine süýşip sora berýän öýdüni. Maksady belli olan. Goýoktepe'den başga ýerde Orsun basyran ýeri ýok. Lamakynyň ýeňilmesine ortsuda bilen ok. Olar Allahyň birin tarapmazdygyna inanmaýarlar. Olar ağırlanma geldiler. Agahan, senin öz sözüň aýda diýen ähňde Batyrhana garady. Batyrhan ýerkümede diwary arkadan beri oturka, serinin geçirip oturan pikirlerini ýeke-ýekeden daşyna çykaryp, ýygnanlara ýetirmäge başlady. Adamlar, Orslar biziň erkany ýaşaýşymyzy elimizden almagy gelipdir. Olar kesarkazyň düzüne eýçilik etmek netini. Soňam näme? Oňarsalar lamakynyň aryny ýerine salmak. Türkmeniň erkek göbeklisiniň köküni kesip adyny ýitirmek maksatdylary. Indi şunukly mesele. Märekanyň üstünden gaýnaw suw guýlany döndü. Hiç kimden ses seda hatda ardynjyramaga da hetde denem tapdyrmaýady. Agahan ýene de sözüne oturdy. Halaýyk. Ýene de bir zady belläň. Ors goşunlary satdan çekişlere çenni harbi tälim meýdanyny döretmek isleýär. Özüni mäkem durdum eden soň, oba ýygyna obany, gala ýygyna galany batyp almakçy. Baran ýerlerine erkek göbek goýman gyrýa. Çapýa. Skobeliyem goşunny baran ýeriňiň malyny çapyň. Harmany otlaň diýip buýrupdyr. Musulman süýdüni emmedi kapyrlarda kiçä ula erehim şepagat bolarmy ýolsa? Agahan sözüne dini görüp, duruşu bilen gulagy öwrün adamlaryň fegaýdaryna garaşdy. Emma ýerden teda çykýady. Adamlar göri laljym. Olaryň ýüzüni gaýyg ala dörtüpdi. Agahanyň sözüniň dowamyna garaşýardylar. Olu da garaşdyrmady. Özüňiz bilýändiňiz. Biziň gowlarymyz bir-birini uzakda ýerleşýär. Goňşy obada näme bolýan bilemdik. Bilsegem bir ay geçen soň bilýäs. Ýarag ýagdaýymyzam ýaby. Her obadan çyksa 10 hyrlydan, 20 jewher gylyçdan köp ýarag çykmaz. Adam tanymyz az. Ala meýdana çykyp garşylary güýjümiz ýok.
Ondan bizim öýlerimize galanyň içiniň diňlerine diwarlaryna penalan ýaly penalanjak gumanyňam ýok. Ondan ne edip ortlara garşy durmaly? Eriň aýaty ýaly düzümizde gizlenir gaçara pena ýok. Dört tarapyň alan açyklyk. Şu ýerde ağagan tellesiniň bir uju bilen maňlaryna giderini tyýrly. Özüni kimse dürsep. Men öňüm kän aýtdym. Ýene daýdyan. Gelecekde de aýtmagy ýaltanman. Biziň orsun garşysyna goýup biljek iň uly ýaragymyz biziň agdy berdigimiz. Bir häzir diňe tirileriň, obalaryň, galalyň birleşmegi, bir adama öwürmegi halat eder. Meniň bar aýtjagym aşular. Geplejeňe ruhat dur adamlar. Ağan ähli meselelerini çöp döwün ýal edipdi. Ýomutlaryň Atabay taýpasynyň serdary Hozanadar han orta çykdy. O şeýle diýdi. Siz gowerdaky adamlar hiç taýt etmän, ellerini goşurup oturun öýtmäň. Ýok beýle del. Lamakynyň goşunlary çolanydy. Häzirim ýaş ýigitler gizilerini edil yıldırım sakan ýaly orslun üstüne sodýarlar. Siziň hemmäňiz ondan habarlysyňyz. Arman bu soluşlaryň peýdasy az. Orslaryň sany bola çenden çakdan köp. 20 atly, 30 atly bile ýaga gaýtarjak manyň ýok. Dinleýänleriň içinden kimdir biri onuň sözüni berdi. Hudaýnadar han, bu atlary bilen bilýär. O boluň üstüne awanyň hopum bilýär. Ýöne çykalga hany. Başga biri onuň sözüniň üstüne ýetirdi. Düşünmez ýar gurrun ýok. Skobel elinden gelse sehrany ýerecek. Biziň barymyzy gyrjak. Hany görelýän kim gyrýar. Lamakin gelip gönenip gitdi. Muňam düşşöküni şodurda. Merakeden ýene de birini ses çykdy. Gepi süýündirmäliň da how. Ýagy ýokka döşüň gaşartmakdan aňsady ýok. Ýankyň aýdyşy ýaly. Näme etmelini şonu aýdalyň. Batyr han bir ýygnandyry ulak wagtlap seredip durdy da hemmeleri eşitdiler ýaly gatydan seslenip gürledi. Ýaňy han aýtdy, näme etmeligini. Menem onuň aýdanlaryny gaýtalýan. Biriň hemmämiz bir adam ýaly jewitleşmeli. Bir-birimize arka diýrep, orsun garşysyna çykmaly. Ket hudalarym şu pikire geldiler. Ol şeýle diýdi. Ýol arkasynda duran ak sakkallara gözüni aýlady. Soň sözüni dowam etdi. Enne aýdyljak söz aýdyldy. Ýaşullar üýüşip Agahanyň aýdanlaryny golladylar. Bizi birleşdirjek güýç hemmämiziň şu galanyň içine göçüp gelmegimizdir. Galanyň içi giň, hemmämizde ýer tapylar. Siz muňa razymy? Şunu aýdaňyza garaşýas. Dem sarym halaýyk doňup galdy. Olar bir-birlerine geň alyp feredişdiler. Soňra kim-kimden adamlaryň ýüzlerine şatlyk alamatlary uçunakla urdy. Dogry aýdýaňyz. Onu soramaň hajatym ýok. Biziň öýümiz, olaň öýü. Dogry da häzir öýleriň aýyrlygynyň tapagy barmy? Menne artykmas 2 tane gary bar. Kim gelse gelip ýaşa bersin. Batyr han gulugynyň eşitýän gürrüňlerinden arazi ehinde eller asmana götürdi. Allah'ım edeniňe köp müň şükür. Soňam ýygnan adamlara ýüzlenip şeýle diýdi. Adamlar, sizden tamada şeýledi. Men biziň hemmämiziň gaýgymyzyň, şatlygymyzyň birdigine anýadym. Bir ýere jemlensek, Allah da işimizi uğurun eder. Toyum yatam bile tutarız. Jewitligiň güýjüni aňan adamlaryň göwnüniň galkanyny duýdurýardy. Batyr hanyň şadyan nazary merakanyň içinden Ahmet ahuny gözläp tapdy. Elleri bilen işaret edip mescidiň tütününe arkadan diýre oturdy. Ellerini döşüniň degine getirdi. Daşyň naklaryň hemme aşağı oturdy. Ahmet ahunyň lawazly owazy ýanglanyp uglanyň merakanyň gowry ýatyp tymdyrlyk arlaşdy.
Ahun her bir musulman üçün mukaddes Kur'an'ın ayet okudu. Ey imanlılar! Onun çatıcı yüpünün mehkem yapışın ve hergiz yedara bölünüşmeyin. Kur'an'ın 3. sürüsünün 103. ayeti. Ahmet Ahun'un son Batırhan dua okudu. Bizim hemmemiz amin deyip kol götürdük. Adamlar dargap başladılar. Mihmanlar son maşgalası bilen dolanıp gelmek üçün atlanıp galanın dirgözünden çıkıp gittiler. Karşıdan öwsüyen şemal güýçlerini. Galanın yok ortuna üýşen bulutlaryň toppogyny çar ýana dargadyp başlady. Galanın ilaty hem öýle-öýlerini dağaşdylar. Her kim göçüp geljek maşgalary garşalmaga taýýarlanýardy. Meýdansy boşap galdy. Meniň hiç ýere gidesim gelmeýärdi. Goly ýogadak adamlar gelip başlaýança şu ýerde Ağa Hanyň, Batyr Hanyň buýsanyşly gürlän, halky buýsanan ýerlerini garaşmagy niýet edinýärdim. Ahmet Ahunyň lawazly okan ayetleri galaň daşyndaky sehrarlyklarda ýaň salýardy. Bir salym men şeýle ardy etdim. Käşke ortlar yaragy, esbapy golaja gelip Ahmet Ahunyň owadan lawaz bilen azan aýdyşyny oturup dinletediler. 9. perdenin owazy. Yine de toy. Şogun asmanyň ýüzüniň nähili renklidir asal ýadyma düşenok. Ýöne gök dälligi bilen açyk bilýän. Eger-de asman şogun gök öwsýän bolsady, onu suw deňiz hakydamda galardy. Asmanyň ýüzi garada däl, hatda gyzylym mämişem däl. Enne şogun ýadyma düşürjek bolsam, asman renksiz bir görnüşdi, gödüňme gelýär. Dogurdunum, asmanyň ýüzi renksizdi. Maňa bu zatlary başgalara ynandyrmak mümkin. Asla mümkinim däl. Heýde göğüň ýüzi renksiz bolup bilermi? Men göli renksiz asmany gördüm. Hiç bolmanyny gördüm käýdiýän. Çünki şo pursatda men bir-renk asmanyň, boýagysyz dünýäniň hem edil, renkli dünýä ýaly ýadyňda hemişerik galyanlygyna göz ýetirdim. Dogurdunum. Bir renksizlik adamyň aňyna baş bermeýän duýgularyň dem alyşynyň, gussa batyşynyň, göz ýaş döküşiniň renkiniň ýokdugy hem öz boluşly bir renk eken. Bäbejin tesi ýanglanyp gitdi. Bir näçe bäbegiň ağlaýan tesi eşdiren bolmagam ahmal. Özüm bises alys ýerden gelýärdi. Sagat etiniň bugün düzlüğüň ýeresinden gelýäni maňa nämelimdi. Men müň gatly zihnimiň bu gatynyň aşagyna bastyp ýatan jogaby agtarýardym. Näme olar ağlaýar? Aşykdanmy? Ýa-da näzik tenine ýa-da ýüregine sanjyljak ağırdanmy? Näme üçin olaryň dili ýüregine sanjylýan ağryny aýdardan ejizke? Men olaryň gözlerini gorky görýän. Gorky? Olar nämeden gorky? Kimden? Yok, olar orsan gorkanok. Gaýta garşyndaky orslary ýigren şemde hayırsızlyk bilen garaýa. Bir gün gelir. Ine şonu öz atalar bilen ýegin deňläp, duşmanyň garşysyna garpyşyga girmänligine arman çekerler. Men açyk bilýän, wagt geçer. Olar şo kıyın pursatda bäbek bolup ağlap ýatmar bolanlyklaryny, ullara kömek edip bilmänliklerini ökünüp aňartan çykyp bilmezler. Atalaryň, agalaryň ýüreginden düşman güllesi parran geçip gidenine, ýagynyň öňünde bolmanyny, ýene-de bir asalym ýykylman saklanır ýaly buýsanyş taýagyna öwürilmänliklerini ömür boýu agdarlar. Belkem wagtyň geçmegi bilen ojaga bäbejiklerim,
Men ýaly öz atalarynyň ýük keşbini undurlar. Her näse zan etselerdi, olaryň kimdigine göz ýetirmek üçin şehitleriň merdana sypatyny hakykatyna getirip bilmediler. Sırlayan sagıjyklaryň haýgan ýüzlerini men orf kemenlerini, onuň renkli pawonny, onnaky erenine der basdyryp, gözüňi ýaşardyyan fimawy meňdiýän ýyllaryny görýär. Güne ýalpyrlayan ädigi, aýnasy öňe zomap duran äýnigi bilen ol kemenler garga meňdiýär. Onuň aňyrsyny bolsa, çölläki masly gonyp usup ýören dazdarkeller hatar urap oturun misaly. Olar çommalyşyp bir-birine boyuny deňläp otururlar. We kimdir biriniň barmagyny gallyryp, maslyga tarap şoduň diýip buyruk berene garaşýarlar. Men gözüm açdym. Maňlaýym derläp gidipdir. Men yerimden turdum, godaşar çykdym. Goňuştamda sagajyk aglaýady. Onuň sesi şeýle bir zary nuri. Göwnüme biri men ýüregime neşter sokýan ýaly. Serime gelip geçýän gorkunç oýlardan ýaňa men başyma ýaranýady. Ýakymsy duýgular döredýärdi. Bir perişan düşden açylmak üçin daşyma garanjakladym. Gala täze bir keşfe girenýärdi. Golay goltumdak owalar ýeýän biri göçüp gelipdi. Täzelikde dikilen öýleriň bir-birine degişip oturuşy zanzarly halkany ýadyna salýady. Bir zanzary bu halkany böwüsip biljek güç ýokdur diýdirýärdi. Hemme ýerde şatlyk höküm sürýärdi. Adamlaryň ýüzi begenişli ýylgyrmadan nurlanýardy. Başlaryna gazyl güllü ýel ýyrtan ýaglyk olanan aýallaryň öý arasynda hereketi togtamaýardy. Goňuşyna kömek etjek bolup o direkdi. Men tamdyrda täze biçirilen söregiň ýysyna merur bolupdum. Gazaran tamdyrlaryň başyna aýallar ýüşýärdiler. Hem çörek biçirýärdiler, hem öz ara öý içeriň aladasynyň gurrun edýärdiler. Gopudyň hemde leýle kakýan gyzlaryň sesi gelýärdi. Ese boýa galan çağalar agaçdan at ýasanyp, öýleriň arasyna iki ýana çapyşýardylar. Bir şatlyk şagalan ýöne ýerdeldi. Bugün Batyr hanyň ogly Adyna hanyň toýudy. Bugünkü gelin aljagyny, üstü kezebeli heştek maýany uratmagy howul bolmaýardy. Gelin alınjak owanyň öýü galanyň içine göçüp gelipdi. Toy tutýan Batyr han bilen gudurlaryň arasynda 3-4 san öý bardy. Öýleriň sepgidi galdyrylgydy. Galanyň üstü aşyry köwsarlap gelýän seher şemali, çigra uğran güýz howasynyň hoşro ýysyny getirýärdi. 10-njy perdäniň owazy. Gün ýaşyp barýaka. Hemişe de şeýle. Haçanna adamlar bir maşgala öwürlüp ýaşaýaka. Bir saçagyň daşyna üýüşüp tagamyýaka. Aýlar günleri şeýle bir salt aýlanýar. Bir 9 aýyň nädip duşumyzdan geçeninem duýmany artdyr. 9 aýdan soň bir näçe gün geçdi. Egerde bu günleri ýygnap terediň okurlaryna salsadyň da, çekip görseň, azy hemde gaýgyly günleriň şatlykly, süýji günlerden agyr geljekdi goşturdy. Şo döwürde sehrada wehim howatyr höküm sürdi. Galanyň içi paragatlikdi. Adamlar gala günlerden başa gaýdylar. Orslaryň bolsa öňküleri ýaly galanyň daşynda düşlän oýlaryndan başga ýere göçmän oturuşlarydy. Ýöne aram gize uluwa çolulypdyr. Bu taranypdyr. Kerweniň ýükü urulupdyr, gürünler çykýardy. Şol gün ýerden gala siýdişipdi. Gün naýda boý galsa da şögreti galaň içine düşenokdy. Men mallar sürüp barşyma, Batyr hanyň öýüniň deňine ýetemdi. Adamlaryň giyirip çykmasynyň artanlygyny aňdym. Öýe giren aýallar begenişip, ýüz gözlerini güldürüp çykýardylar.
Şu ýerde öten akşam waka ýadyma düşdi. Men ayal maşgalanyň agy sesini eşitip uykudan oýanamdy. Ýary gijler agypdy. Bites Batyrhanyň öý tarapyndan gelýärdi. Öten akşam olara galanyň ähli köpü gören garra ýarlary ýygnanypdy. Meniň şakyma agy sesi daňdana çekipdi. Häzir öli öýden agy sesi eşitilmeýärdi. Aýallaryň gijeki howtalasy ýokdy. Men hemmesini düşünüp galdym. Aýallaryň ýüzündäki şatlyk alamatlary bäbejigiň dünýä iýinin nagladydy. Uçgurykly asmandaky sansız ýyldyzlaryň içinde täze bir ýerinde onu habar berýärdi. Ýaňy dünýä iýinen saga 9 ay 9 günüň garaşmasyndan soň Adyna hanyň depesini göýe getiripdi. Batyrhany ilkinji agtyk görmek bagytyna mesler edip, onu atalyk mertebesine getiripdi. Nurberdi hanyň aýaly ýylgyryp Batyrhanyň öýünden çykdy. Onuň süňk başy göwresiniň ýyrdygyna garamazdan edil bahar aýlary uçup gelen keberek ýary howada gaýyp ýörene meňzeýärdi. Ýogsun mulmanna käbir dili uzunlar. Hanymyzyň aýaly 20 puttunam agyr diýip gülüşýärdiler. Iki waka ylgaşlayan aýallar öz begenjini beýleklerden paýlaşyp gelýärdi. Be bagtly günden bir näçe gün ozulum. Nurberdi hanyň aýaly netip bolsa Batyrhanyň ogul wagty bolar diýip goňşgulamlary begendirýärdi. Hasan men onuň bilen petepet gelemde saklanyp bilmän genije. Nira howlugaňyz Batyrhanyň agty ogulmy gyz. Ol maňa tarap şiňerli feretdi. Ulu gowrusny dem alyp, "Hey gara bolly seni. Hey şu wagtda seni gelnejeňiň şakanyň iki çykanyny görenmämidir, he? Ýogsa da ogul. Ona nira var ýaňyz gelneje. Wagt dünýäm, Ahmet, ahunyň kabaryan. Bäbiň gulagyny ilki azan sesini eşitdirmesek bolmady ahyry. Soňra Batyrhan tapmary. Onuň boşlugy nämerjigini görers. Anha ogul görseň gelnejeň asyl ýetişer ýalylar. Näme Batyrhan ogul atynyň bolandan bir habarmy? On habary ýok. Dan oğlu öýden çykysy. Ertir namazyndan soň öýüne dolanýar öýtdik. Emma henidem gara beren ok. Gelneje soň sözlerini madaly alan açan soň aýdyp barýardy. Menem mallary koýup öz uğruma gitdim. Mallaryň sürlenişip galanyň derwegen tarap gidesi gelýärdi. Meniň öli häzir ähli güýmenjämi, dogurlary bir ýana taşlap galanyň içine ılgap aýram çykatym gelýärdi. Hemmelerden öňürdip Batyrhana agtygynyň bolanlygyny buğuşdatym gelýärdi. Hyýalymda karduglamy jemlep galanyň beýik diwarlaryň üstünden uçup çykaýjak boldum. Meniň ilki nazarıma ýerindat gara ullaryň gara köl telpekleri boldy. Men olary sygyrdım. Soňra elim bulap, "Gorowşy, Allah sana medet bersin." Men täze tutunan köpüğümüm guyruğunu buluylap garavullara tarap yürümeye başladı. Dingdäk garavul bizi gördü ve elini kaldırdı. Merdem sesi bilen "Taňry ýalkasyn" diýip jogap gaýtardy. Soňra maňa hüşgär bolmagyny tapşyrdy. "Galadan daşyna çykjak bolsaň, oruslardan näge bol? Seret, birden geçen ýylkyň ýaly goýunlaryň elinden aldyraýma." Menem "Maslahatyňa sag bol" diýip jogap berdim. Jopun taýagymy egilime atyp, mallara haýkyryp, derwege tarap ýola düşdüm. Ala köpek bir eýlek, bir beýlek lonkullap, ýyda galýan ýa-da gara şekilýän goýunlary gözünden tapdyrmaýardy. Mescidiň deňesine ýetemdi. Onuň ýeşigine üýşüp duran aksakallar gördüm. Olaryň arasynda Batyrhanyň tanyş Pelwan spot keşfi göze ilmeýärdi. Mescide has golaý baramdy. Algap işine nazar aýlap gaýtdym. O ýerde hem Batyrhan görünmeýärdi. Kıblasyn bak oturan gozalar köpdü. Olar ellerine tesbihin sanap bir sihri Allah'ın adyny gaýtylýardylar. Men mescidiň
ala garanky böwürne teretdim. Yine 2 günnün Gurban bayram başlanýardy. Men hyýalymda bayram namazyna bir ýere ýygnanjak merekani gözüňe getirmäge çalışdym. Bu tapar adamlar meydançany doldurur. Galanyň içine göçüp gelenleriň hemmeti bir ýere ýygnansa, mescidiň içiniň darly geçjegi görnüp durdy. Şo gün tüýüz iňatsaň ýere düşmez diýenler bolar. Mescidiň daşyndan maňa garaşyp halis bolan itiň öýkeli sereşdirdi. Men ukudan aşyrynyk maldan aýdynlygym. Derwede ýakynla beremde, gaýraky garawul diňine kim marka diýip garanjakladym. Goragda durunyň kimdigini daşdan bilmek kynny. O durun elini köle edip galanyň daşyna ýetýän bolýardy. Birdenem onuň egininden asyllygy harlasynyň ýokdugy meniň ünsüm çekdi. Bugün bolmasa ol Batyrhany. Golyrak barıp bokurda umatygyndan gaýgyrdym. Salam aleykum ýaşuly. Tagamany gördüňizmi? Orslardan näme habar? Ýerine ýurlun göwräniň garşu sakalny görenimden depem gökdirdi. Batyrhan ýylgyryp, "Wa aleykumussalam oglum. Sähra diýinişlik asmanymyz arassa" diýdi. Soňra ýene de aňarsyna bakyp uzoklary seretmen dowam etdi. Meniň gökdäki dilegim ýerde gowuşupdy. Beýle bagty Allahyň özi messeredäýmese, öz ýeliň bilen usuramak mümkin näli. Nurberdi hanyň aýalynyň biri gaýraky diňe gelip ýetişmeje görnüp durdy. Men artyk oýlanmazdan galan diňine tarap haýdadym. Baskan çaklardan üstsaşyry böküp ýokary galdym. Gözüň aýdyn hanaga. Buşluk, siziň agtyňyz boldy. Batyrhan meni ömründe birinji tapar görýänlik dikanlap seretdi. Onuň ýüzüne meniň gözümiň alynyna bagyt hemde şatlyk nur saýyldy. Ýaşyň uzak gördüm köşegim, oğulma gyz. Men gyssanjymy oňa agtygynyň oğullugynam aýtmadyk bolsam näçek. Oğul agtyňyz boldy. Nurberdi hanyň aýalynyň ertelik söýgüzläp ýörüşi sürüýüniň jaňly goşunyň düňgürdi teşdirdi. Jaňly ýögeç mallaryň içinde iň semiz hemde iň daýagdy. Batyrhan ýagmyzlyk bilen Nurberdi hanyň aýalyna da buşluk haky berler. Onu gaýgetme. Barhon ha şol jaňly ýögeç sen bayragyň bolsun. Aradymy syragyňa? Men gulaklarymdan anmadym. Batyrhanyň görejini adu kem alada ünji görüp oňa soru beren duýman galypdym. Ýaşuly. Siri ünji batan ýarly. Ol galan aňarsynaky bagly ýerini tutup, men ýüregim şo tarapdan bir belaň süýşüp gelýänini duýýar. Näme? Bir ahwalat gördüňmi? Ýok, häzir gopanda ýok görýäni welitwady. Batyr ýöz gurruny aharyna çen aýtmady. Men onuň ýaşuly. Sähraly adam ýa. Adam garwyryn ok dedim. Batyrhan uzap ýatan sähra nazaryny dikip, "Wah, sähra şol dymmasy bar boldun." Şo meni ýynjylykdan gaçyrýar diýdi. Dogrusy, men onuň näme diýjek bolýanyna dol düşünmedim. Onuň ýady o görüşlerindäki hasraty ilkinji oğul agtygynyň boşluk habar da aýryp bilmeýärdi. Meniň Batyrhanyň göwnüni göteresim geldi. Soň günlere ha orslaň hüjümi ýatışdy. Mallarym öýerde hedil edinip ýaýnaýa. Batyrhan men sözüm kelip, "Sadalyk etme oğlum. Olaryň bir zadyň başyny jemleýänini aňyp durun. Ýene 2 günnün Gurban bayramy. Her nähili ahwalat bolsa-da bir bayram namazyny şu galada okap dua etmeliler." Şeýle diýmek bilen Oleta sözümü utardym hasap etdi we sakalyny uzun gödüňsi barmaklar bilen sypalady.
Siz dağı henir yaş ahırın. Bolsa yaňy 17 bahar görünsüňde. Mallaryndan üçkär bol oglum. Mal bolmadygyň haly bolýan nädir? Allah öz bennelerine rehimdardır. Kereminin hiç sonu yoktur. Bu aladan sonu düzdür inşallah. Bundan soňra öýre meýdanynyň şäklerini görkezip özümüzi degişli öýrdün daşına çykma. Gala ösüp gelen goňşularymyza da tonorlukda yer berdik. Olaryň paýy bizlere desseňdir. Keleden tahyam çykaryp onuň çaň degen ýerlerini kakışdyrdym we Batyr hany köşeşdirmekçi boldum. Ya şuly mallaryň öýrüniň gaýgasyny etmeň. Agtyňyň gaýgasyny eden gowsy. Onuň aglaýan tezi elem jahan göçürip barýandyr. Batyr han hedille edinip güllü. Men sözüm dowam edip mallar gurban maýramyna taýyn. Ýene kunun adamlaryň hemmesi menen razy bolsalar gerek. Görüň şu ýetende men Batyr hanyň boşlugyny beren sürüýüniň zaňly öwüzini ýatdym. Ýanyndan aýrylyşamyzda men Batyr hana şeýle dedim. Eger siz ruhsat berseňiz, men gurbanlygyň ilkinji güni sürüýüni çekýän öwüzi ýykaýdym diýen, niş görýäňiz. Batyr han assajadan inşallah diýip razylygyny aýtdy. Men galanyň diňinden aşak düşemdi de howlup bir kuş tekçiden üstaşyryp ýokýadym. Arkamdan Batyr hanyň dowa okap ýydynym. Ey Allah! Bela beterden özüm gora diýip dile geden eşitip galdym. Men Batyr hanyň haýydyr bir aladanyň ýüküniň aşagyna galanlygyny aňdym. Emma haýy gaýgynyň onu horluga salanlygyny düşünip bilmedim. Galanyň daşyna duruşuny ýaşyl mahmura bölünün uçkurakly siyahralyk ýaýryp ýatyrdy. Öýrüniň jümmüşine ýeten soň mallar şar ýana ýadyryp ýaýrady. Bu nertirki başlanjak gurbanyň hakyna. Adamlaryň hemmesiniň Allahyň rehimdarlygynyň hatiratyna jany keseceklerini ýatladym. Ne diýip boldy menem? Şahlary burum-burum. Äw men ýörenni boynuny kyzaňy ýaýla ýan salyan öwüzi Allahyň ýoluna bagyş ederin. Beýlek şagary ýaly gurban kesilen malyň damak ganynyň barmagymy öýläp maňryma degirek edi. Allahyň öňünde oňa gerek bolsa istenlik gurbany bagyş eýlejegimi, suwd etjegimi gözüme getirdim. Meniň gurruny berýän şu günlerimdi. Ya şeýitleriň, orslaryň leşgerine gijelerini edýän soluşlarynyň şogly günlerini galanyň halkynyň şatlygynyň şägi bolmazdy. Şükür edýänleriň elleri göğe götürilýärdi. Aýallar bolsa dürrüdümün tagymly naharlary bişirip sadaka paýlaýardylar. Bu olaryň Allah minnetdarlygyny aňladýardy. Biz yerime gelip geçýän o pikirleriň arasynda galamda tarap seredýärdim. Gala uzakdan gaýanyň bir bölegine meňdiyärdi. Onuň bütöglügi bozup biljek güýç barry ütmeýärdim. Körükde ýakylyp pişirilen gyzyr kerpiçlerden nagyşýaly örlen berint diýwarlar. Galany göz ýetimden seredende, sarsmaz hemde mahabatly köşklere meňdiyärdi. Men maýsalyň üstüne özüm goýberdim. Orslorda ýehirlikde bulunum bäri gaptarymdan goýman götürýän sara gyska jowherimi gynandan çykarymdy. Onu syrnamaga başladym. Bıçağın tyýygy günüň nuruny dogurdy. Demalada pursatda şu bıçağın ýerine könüjede bolsa bir tüpeň. Hyrly ýa-da goşanyl bolsa bolmaýarmy? Menem ýylygyna at menip ullara goşulyp, orslar bilen gyrlaşa giderdim diýen pikirler kelläme gelýärdi. Wagt ikinne sapyp ýördi. Asman garalýardy. We ilerdäki dağlaryň başy
Alüyme atınan gelini ýadyňa salýardy. Daş töweregiň nigiresine nazar aýlasaň, elwan reňke boýurypdy. Giden öýür meýdanlary, hatda galanyň üstündäki asmanyň gümmedem ýaşyp barýan günüň hoşlaşyk şöhreti bilen garmady reňke boýulypdy. Hatda gaýtmaly pursady aňyan mallary bir ýere jemlenişip gala tarap ýýlerine gurdular. Men mallary bir laý tükelledim-de, ýataga koýup uradym. Malyň ýydyna eýerip gaýtmaly bolansoň, ýolly garanky atlaşyp göz baglanypdy. It öňde dilini sallap, senkillap barşyna, aram durup diňşirgen ýady. Men onuň burnuny ýityrganyp, çyňsanyna teşgüşü garayan depelerine, gelişlerine ünsüzlik edýärdim. Daş töwerekde ünsüň çekýän zat ýokdy. Emma welit ýürmezini kesmeýärdi. Men sopon taýagymy ýeginime atyp, algap iň goluydaky depäniň üstüne çykdym. Itim guyrugyny bulaýlap, ýürüp gelişine menen galmady. Depe çykdym. 4 ýana garadym. Ilki parahat hyýal duýuldy, bir ýerden näme tanyş bir güňleş tetin gelýänini aňdym. Depemden soğuk guylanýaly boldy. Gulagymy ýere goýdum. Diň salamda ýeriň astyndan dünküllämeňde eşitdim. Ennam janymy soğuk der bassy. Men dikligi galyk ýaly somolup duruşumy daş töweregi etwan bolýardym. Yüregim salt-saltdan urup uğradı. Maňa ene näme tanyş tesler. Ýeriň aşagyndan näle golaýdy. Alaňyň aňarsynan gelýän ýaly. Täze birden güňleş testleriň erkek kişiniň gülküsüne ýugurlýanlygyny aýyl saýyl bildirýärdi. Men bugün testleriň gorslaryňy dugnanynnym. Taýagym bir gysymlap, jowher gynyndan çykardym. Garankylykda men bir näçe kişiniň göwresiniň suduguryny saýgyryp başladym. Aýagymyň rawata gaçyp, dyýlarym saňgyllap gitdi. İçjene gör artykmy taklanyp bilmän gara görün tarapy ýürüp başlady. Orslaryň tezi galdy. Olaryň kölgösiniň hereketi ýatdy. Men astadan ýylymy tüýşdüm. Bu mallary gözden salmaýyn diýip süre tarap uğradym. Mallar soňra uýuryp bolup gala tarap barýardylar. Men gala tiýdirek geçsek bolup egri taýagy bulap olary hatam gyssadym. 11-nji perdäniň uwazy. Mesçitdäki maslahat. Akşam kemsiz düşüpdi. Gijanyň garankysy. Galany gara keşe bilen örtünnek tümlüge urdy. Adamlar mescidi ýananlar we hemmelerin gelerine tabartlyk bilen garaşmaga başladylar. Giza garanlar mescidin bir böwrüne namaz okuýardylar. Ömsümlüge öwrenişmedikler. Beýleklerin ünsün sowmak üçin gijeki soluşlardaky öz başynyň geçirenleri gyzygyp gürrüň berýärdiler. Aksakallar öň katarlarda oturupdylar. Hazynadar han we Agy han ören aladally. Batyr hanam olaň arasynda oturdy. Ol elindäki tesbihin sanap tesbih okuýardy. Bir mescidin agaç kapsyny jygyrladyp açyp içine girdik. Hemmeleriň nazary bir tarap gönükdi. Meniň ýerimden elleri tüpeňli Adyna han, onuň nökerleri girdi. Jemagatyň arasynda bir pışırt döredi. Men ýoşduk gule adamlaryň arasyndan töre. Gadymy Kur'an kitaplary we beýleki ders kitaplary goýulýan tekşäniň öňüne bardym. İçeridäkilerin ýartynyň ünsü menne, ýartynyň golda Adyna hanyna we onuň ýoldaşlaryna. Özgüleriň nazarynyň nişanasy bolmak maňa aňsat düşmeýärdi. We tahyýamy çykaryp, elime alanymy. Onu bir eplep, bir ýazyp oturanymy duýmandyr. Üşerişýän adamlaryň göreşleri maňa naýda bolup sanjylýardy. Çar tarapdan soraw ýagdyryp uğradylar. Sen näme ortalara sataşdyňmy?
Näme görüp näme eşitdiň? Oraslar näme çağdym eken? Hani gurra haw. Galmagal göterildi. Hemmeler meni gurla söktü. Men tezimi çıkarman başym aşağı salyp oturuverdim. Adanahan bilen onuň gurlaşlary ýoňa düşdiler. Indi hemmelerin ünsi orra gönüpdi. Batyrhan elindäki tesbihini kiýeden hallygy adamlar tarap garap dua okudy. Soňra sakalny emaý bilen sypalaşdyrdy. Oturunlaryň hemmesi onuň ýerini göterip ämin diýdiler. Adanahan kakanyň gulagyna bir tatlaryp şerdi-de bir gara çekildi. Batyrhan ýaşullary birlay güdaýlap olardan gepleme ursa sorady. Hemmeler ağzyna solanlyk dymdylar. Damaşdyň jümüşinden Batyrhanyň Bismillahirrahmanirrahim diýen tedeşdirdi. Men dogrusy nähili beýri bolanyny bilmedim. Batyrhanyň sesini eşitdenimden bütün innama gazgyn howur ağırlaşan ýaly boldy. Men ýene-de kelläme tahyýam giýdim. Erýaka köýnegimiň ýeňi bilen maňlaýmyň diýerini syýrlym. Batyrhanyň mylaýym sesi kalbym köşüşdirýärdi. Aksakallar. Ýaş kişiler, jemaat, baryň diýişdi oturuň. Şuň ikinden soň biriň 20 çopony ýaş bagyşy. Ilerki baýrlykda gorslaň sesini eşitip, garankyda şarafy dugurny görüp galypdyr. Adamlar gurrun gyzyny eşitmek üçin Batyrhanyň näme diýjegini araşdylar. Batyrhan adyna hany onuň gurlaşlaryny görüp, men ýaş bagyşyň ýygy türe ýigitleri uladyp, bu habar anyklaň diýdim. Olaryň hiç kime tataşmadyk diýip, urutga tapman geldiler. Oturunlaryň içinde eýýämden arkaýynlaşanlar tapyldy. Hudaýa şükür. Ertel gurbanlyk, ortlar bayram güni üstümde şolup durar ýokly. Aha, ortlar ýaş bagyşyň gözüne görünen bolmasyn. Ha olay, gorkona käte goşa da görnäýmesi badyr haw. Mescidiň içiniň gowry gitdiçe urulýady. Batyrhanyň söze başlamagy bilen ýene-de tesler ýatışdy. Dowunlar iniler. Men ortlaryň dek ýatmajagynyň ýan. Olar bir zadyň hyýalyna çykanlar. Kimler biri? Ýaş oly. Beter baska galmak gerekdäm kädiýän. Eger şol solaram, bir gezegem olan garşyna durursydy. Oturun ýaş şereňler başatyp ony göňünjen golladylar. Barymyzyň başymyz jemlenen soň. Daşymyzda da şular ýaly bir galamyz waka kimden gorkmalybyz? Her birimiziň orsyň beýaşdyra ta geljegimizde söz ýokdur adamlar. Olary eserdeňlik gören diňleýän Batyrhan hiç ýeňiňem uruşdan heder etmeýäňde şüphem ýok, ýöne diýip içki kirjiňlenmesini daşyna çykardy. Sözüni diýini berdi-de başyny aşağı salyp, "Şo generalyň 7 puştuny şeytan Skobel'in adyna näle siňsin ne diýdi." Onuň sesi gahardan hemde ýigrençden doldy. Ol öz içindäki duýgulary beýas gelip bilmeýärdi. Agahan we beýlek aksakallar Skobel'in adyna edilen gargaşy gaýtaradylar. Nurbirdihan ýerinden örturdy-de Batyrhana ýüzlendi. Batyrhan, eger men ýalňyşmaýan bolsam, sen bir zady ha bizden gizlejek bolýaň. Böwrüňi sanjy edip bermän, aladan halk bilen paýlaşsaň, o bolmaz ahyryn. Oturunyň içinde ýene-de biri Nurberdihanyň pikirini gollady. Ýaşuly, aramyzda keseki ýok. Onuň siziň aýdanyňyzda ýok diýjekler berik gelmediler. Batyrhan uludan demin alyp, ýuwaşdy görledi. Eýýäm giç. Başymyza bela ýeriň aşagyndan gelýär öýdýän. Adamlar geň alyp bir-biriniň ýüzlerine seretdiler. Gaşlar sıtırly. Nurberdihan telpegini çykaryp Batyrhana edip biröýdüni. Ýaşuly, pikiriň açygyrak aýtsana. Ýeriň aşagyndan geljek bela, o niçikdi belamyş?
Bir gelenlerin birisi de man, "Ay, bu gürrüňler iýleşiniň boş gürrüňlerinden başga zat dällaýdy." Emma men Batyr Hanyň şaklamasynyň, howaty ýylanmasynyň aňyrtyny hakykatyň ýatanyna ynanýardym. Soňky wagtlarda Batyr Hany gözlemde galapyn ýa-da mesçidiň içinde ýeköýde bir arada gaplanyp otyrka ýa-da galanyň golawçylaryň arasyna dürü bilen alyslara seredip goleleşip gelýän bela garaşýanlyk o direk görüp duran ýerine tapardym. Onun orslaryň täze meýiller bilen baglanyşykly howsalady ýönerden döremeýärdi. Meniň üçin bir ikirjiňlenmeler has we hüşýärlik böwrümde sanjlary. Çünki şol gün orslaryň arkaýyn güleşip ýörenliklerini bir pursat görüpdim. Orslaryň boluşlaryň täze bir hokka çykarjagy meňdeýänligi asal killemden çykmaýardy. Batyr Hanyň köne gamlarynyň oýanýanlygy ýüzünden görünip durdy. Men Skobelowyň argohunkydan pis niýetine düşünüp galdym. Biz ähli owulary gala ýygnap ýalňyşypdyr. Adyna Hanyň gürleşlerini bir saklanyp bilmän. Ýaşuly. Bir ýere ýygnanmak geňeşiň gelen karar däme ahir diýip sorady. Batyr Han oňa howlukman jogap gaýtardy. O karar dogry karar. Bir ýere toplansak, bizim güýjümiz ýonkysynden 10 esse artar. Şo geňeşde bir galanyň içinde jewsleşdik. Goranma bäkwitli bolarmy kaýtdyk, emma beýle haýynlygy ol ýene-de sözüni berdi. Oturanlar soru waryn ýagdyrdylar. Men adamlaryň gözlerine gorka alamatyny gördüm. Olar Batyr Hanyň sözüniň dowam edeninden asla onuň gürrüňini eşitmekden gorkýardylar. Ahir birisi de man, "Ýaşuly, handy näme aýtjak bolsaň aýtda" diýen sana. Kapyrlaň haýynlyk hakda näme bilýän bolsaň baryn biz aýt. Batyr Han ulak garaşdyrmany sözünde dowam etdi. Galanyň daşyna baglan hatara ösüp oturanlaryndan hemmäňiz habarlysyňyz. Olaryň ýapragy güýz düşmän käsarly ýere döküldi. Bela gelýär. Bela gelýär diýänim orslar ýeriň aşagyny köp gelýärler. Olardan her hili zalimlige garaşy bermeli. Hemmeler anka tanka boluşdylar. Dogurdanam. Oturunyň hemmesi galanyň daşyndaky baglan wagtyndan ir saralyny görýärdiler. Ýöne olaryň biwat saralmasynyň orslar bilen baglanyşy badyr diýip hiç kimiň kellesine de gelmeýärdi. Batyr Han ýene-de gurrun dowam etdi. Şu gün şapak düşüp gyzaryp ýaşdy. Men pikirimçe bir betbaçylyk alamaty. Ol soňra aýyr katarlarda oturanlara ýüdenip gaýgardy. Çapanlardan satlyk kakabay Hudaý berdi. Gar ýagdy bamy? Bar bolsaňyz aýdyň. Heýde soňky günlerde bayırdan ileride şuhul sesler eşitildimi? Heýle itleriň bolşunyna üýtgeçlik duýmadyňyzmy ýa? Aýdyp oturuň. Hemmeler aýyzlaryna gaňryş beredişdiler. Atlar tuturan çopanlar ýanaşyp otyrdylar. Hawa. Mena käte geňtaň dünküllü ýazanam gün batandan eşitýärdim. Soň gurup köpelýän ýarly. Hawa bir näçe gün munun owul. Itimiň ýygyna üzmän ýürüni men ýadyma düşýär. Güýt ogurdanam. Meňem köpeklerim birden ala basga düşberýärler how. Şu soňky günlerde. Wah, men kellem ursun. Ýene-de arkaja möjek gelip durug diýip ýörsem näçek. Batyr Han uludan demin aldy. Ýene elini tetwizine ýetirdi. Oturanlara gala goplyk aralaşdy. Wey. Asly düşman ayağımızın aşağın galyp ýör,
diýsene. Biziň öl zatdan habarymyz ýok. Ha, barymyzyň teppedimiz okulyp ýör diýsene. Ay, orslaň topunyň da gam sağan tajagy ýok diýerler ho. Toplarynyň nili dağın goğundan ulumuş. Bizde bar ýok ýekece top bar ahweti. Oňam ady top ho. Bar ýogy desseň. Topun yaragyň şaý bolmasa näçe goşunyň bolsa ýagyň garşyna durmak kyndyr. Bayramagy. Wagtyndan ýoň şumluk ýagdyrmasana. Ön kuruşda sen gaýtaran ýagyň azmydy. Ine näme birden topu bahane ediberdiň. Batyrhan hem adamlaryň näme hakda aýdýanlaryny dinleýärdi. Hem ýetişbildiginiň tesbirini tanyýardy. Onuň bütün durky, gur kara gaşlary, çal saçlary, uzun sakaly syla hormat töredýärdi. Onuň taýsy giyin kaly bardy. Şensiz köp sırlaryň öýjügidi. Häzir göre onuň ýüregi bu oturumlaryň erti-erki ykbal hakda ünzülýärdi. Öz halkynyň geljegini gaýgy edýärdi. Bir buruşda duran Adynahan Kakany özlendi. Kaka, sen aýdyşyňa görä oruslar şunça wagtlap, goş batyp ýatman. Galan aşagyny ýetik gazdyraýarlarda. Batyrhan Adynahany ötür gözlerini dikip, sakalyny sypap, nälazy ýepledi. O zanny ýamanas kobellen her zada garaşy bermeli. Oturunlardan ýaşul raklaryň biri, Batyrhan, eger hökümet goşunlarynyň kömek sorasak neçek bor. Biziň güýjümiz nähir bolaýanyna hem oruslyň agdyklygy görnüp dur. Batyrhan onuň soragyna şeýle jogap berdi. Menim baştan bu hakda az oýlanmadym. Gazarşa, meniň tanyşymça, öz körgeninden gorkup ýören adam. Onuň gaýraty bar bolsa Kawkaz oruslyň eline mutuny düşermidi. Häzir baýaky ol bizi gollamaga gorkýar. Egerde bir ýeňäsek, ýeňizi diňe gazarşa bolar. Eger bardy geldi oruslar ýeňäse göli. Onuň murtuny şemal degençe de bolmaz. Bir adam seni uğradırdı. Närazilygy duýdurur oňaýyr. Kawkazda uruşyň näme oturanyny gördük ahyry. Wah hawly. Öyle şeýle bolupdy. Men gapdarymda duran piyadanyň ýaragyna söýendim. Onuň tüpeňine ýaňy ýag çalynan ýaly ýalraýady. Men onu tanamaýadym. Ol Batyrhanyň eger gazar şadan bire kömek bolmajak bolsa, oruslar bilen özümi gepleşip görsek neçik bolarka diýip sorady. Bu soraga Batyrhanyň gahary geldi. Ol ellerini galgydyp gygyrdy. Asla. Şunu berip berleň adamlar. Eşdiňizmi? İman bilen köpürüň arasynda hiç wagt köpür gurlaýanlar. Bir nämeden gorkýas? Gorky ölmekden hasir betdir. Näme munun ozul biz düşmanyň depeninden gylyç talmadykmy? Dağlarda, düzlerde janyny geçip ýagy bilen ýüzbeýi garpyşmadykmy? Endi näme? Uruşyň agyr tartan diýýäňizmi? Ýa-da düşmanyň zerehmi inermi? Häzirki ýaly biziň güýjümiziň köpelen, jewitleşen wagty. Ýöňde soňda bolman adamlar. Skobel kimi diýdiňe çökerse de, biz çökerip bilmez. Şunu ýadyňyzdan çykarmaň. Men henide senni Batyrhany şeýle gaharly haly görmändim. Bu gahar, bu gazap onuň ýüregini duruşuna eýlen aladanyň, halkyň öňüne çykan terkerdäniň öz üstüne nähili ýükü alanyny düşünmegiň aňarsyndan çeşme suýary sızlap çykýardy. Agahan onuň soňky sözlerini dinläp ýerinden aldy. Onuň ýanyna bardy. Soňra meraka bakagrap şeýle diýdi. Adamlar, ertir kimiň başyna näme kıyamet gopşogyny bir Allah bilýär. Hiç kim kasmatdan nägili bolmalylar. Emma häzir göli
Bizim barymyz bir zaýyň içinde. Bir-birimizi gerdenimiz diňläp oturýarys. Häzir hiç zat bir-birimizden aýryp bilmez. Bardy geldi, ölmeli olaýtagam. Hemmemiz bilelik döleriz. Düşmanyň öňünde gul bolandan şeýdip, baryň gyrlanyň ibalydyr. Bugünkü gürrünlerden enter pelegi çykan adamlardan biri ýene-de ýaşuly. Indi biz näme etmeli Batyrgany öldürni. Batyrgan uludan demin alyp şeýle jogap berdi. Eger meniň sakymsak bolsa, orslaryny kän garaşmaz. Biz muňa taýin bolmaly. Eger ertir bayram namazyny okumagy ýetişdik, Allah'dan kapırın gazabyny bizden daş etmek diläris. Eger ýagy üstümize dökülse, onu ýöňe bilen aýalyp tatlaň şagylan gaýgatyny etmeli. Olaryň kapırın eline ýetir düşmegine ýol bermeliler. Adanahan bir adam öňe süýjüp, otlukly nazaryny adamlara dikip şeýle diýdi. Adamlar, alzıramaň. Bizim toprağımızı elimizden almağa gelen düşman bilen garpışmağa, can alıp can vermeğe, hemmeme tayinleriz. Kimde kim yarak atmanın öğrünü ünnisi, akşam galanın ileriki dergösünün yanına bar versin. Batyrgan, Ahmet Ahun'u baş atıp işaret etti. Ahmet Ahun hemme eşler ýaly ilki Kur'an'ın bir näçe aýat okudy. Soňra kapırlar bilen boljak söwüşde Allah'ın golluk vermegini dilek etdi. Hemmeler gollaryny götürüp amin diýdiler. Batyrgan ýene-de bir gerek adamlar ýüzlerini, adamlar şu purdotdan başlap hüşgär bolun. Yaraglary, gylyçlary, garkylyklara sen taýinlaň. Gaýanyna köp durun yara poslaw bolýan adamlar. Adamlar mescitten çıkıp dağat başladılar. Batyrgan eller titrep gözlerini ýaş aýlandy. Ol ýaşuly tarap ýöredi. Hemmer oňa ýol berip öňe geçirýärdiler. Batyrgan howlukman ýaşulyň golynyna oturdy we titreýän tezi bilen "Biziň bar ümidimiz Allah'dır. Howpdan uturmak üçin Allah dua etmeliler. Öljeğimizi bilsegem, segoşa tayin bolmalydyr" diýdi. Men aksakallan ýüzüne garadym. Bu gize olan hiç biri, ne Batyrgan, ne Agahan, gözünü yummaz. Olar tä gün uyansa Allah'dan kömek sorarlar. Beýle adamlaryň arasy bilen menim mescitten çykdym. Daşary içerden salkyndy. Soğuk şemal ýüzüm urdy. Arastowadan öýkenim doldurup galanyň ileri küncüne uğradym. O ýerde eýýäm tüpen atmagy öwrenjekler hatara edipdirler. Adanahan bir töňgäniň üstüne oturdy. Onuň aýagynyň ucunda bir näçe hyrly ýatyrdy. Ol tüpeňleriň niýelini uýun çiýişler bilen arassalap içini därden doldurup aksakal bolýardy. Gozary gerek-geregine tüpeňi ellerine alyp galanyň beýlek tarapyna asylan çal tokul dersine nişana alyp atýardylar. Galanyň orta gürpünden aýyň ýagtyna üýşüp lälek akýan gyzlaryň dur sesler gelýärdi. Ekin ekdim, bitmedi. Sapan attım, yetmedi. Haram ölmüş, nekeley üstümüzden gitmedi. Orslar geldi bir yurdu. Dağa kurdu ovada. Bini bela bilmedik, halkın ağdı tovadı. Ekmekçidim, patrak. Bağırdı bollu çetirek. Goğuşur meni iyilime, değerli gurgun etirek. Zanım geden düdü. Hem koyun otlar hem kudu. Uğrasın orsun yüzü. Sürdü çıkardı biri. Gayrada galli. Oklar yarada galli. Birin bilen den duşlar bizden gayrada galli. Aylın tabak men tabak. Ovam göçtü men gallım.
bilen bilen deň duşlar bizden gaýrada galdy. Asmannaky her bulut, yere dökýän derip bulut, asmanna käriň näme, yere dökýän der bulut. Oğuzunu can oğuzunu, saçım çağı yuğsunu, düşmanım üstünü, kurşun olup yağsana. Dağlarım, ciğerim dağı, çöllerim gülümün ağı, dünyanı seyredip bulut, haçan soğulacak bir yağı. Kıyların kaygılaydı mı, giycanın ümüş tamsına sinip gidiyadi. Men inniniler düşündüm. Batırhanın vaqt tapsa, mescitde yek oturup, kedeki öllerden oğruyun gözünü yaşlap, Allah'dan öz halkının akbarına rahmet etmegini, eýirmän arman dilemesinin sebäbini. Emma o wagtlar niçik belanyň üstümde awanýanlygyndan bihabardım. Wah, inni bilýän. 12-nji perdäniň owazy. Diýerlige däl, şehitlige görüş. Ýerden boý täredin aramdan soň süňüm ýeňläpdi. Öýe girip iň täze eşiklemge gittim. Sarygymyň bagyny berk daňagydy öýden çykdym. Ýeni daňatmany. Ýöne horozyň sesi galan göçüräjek bolýardy. Ýene de bir daň atýanlygyndan habar berýärdi. Göktepe galasy tehrarlykda seliňläp häzirem berk durdy. Galanyň haçan gallaranyny bilýän ýokdy. Diňe onuň durunyny bir näse asyrlaryň geçenligi hakda aýdylýardy. O zamanlarda adamlaryň bar ok yaragan peýkan bilen ýa ekeni. O döwürlerde galanyň içidi. Ýokardaky asmanam däriniň ýysyny almandyr. Toplaryň gümmürdesinden tütemändir. Gala dört tarapyndan gorulýardy. Her tarapdaky garawul diňlerini gece gündüz el yaragly ýigitler nowaçylyk çekýärdiler. O diňlerden bütün tehra elin gaýasyna ýal görünýärdi. Galanyň diwarlary beýikdi, hem giňdi. Onun üstüne iki arabadagy birlikde ýürep biljekdi. Adamlar topar mescide baka gelýärdiler. Bir-birigi mehribanlyk öňkülerini martypdy. Ýüz gözlerde şatlyk uçgunokluýardy. Iki ellerini uzatyp görüşýärdiler. Bir-birlerini Gurban bayram bilen gutlaýardylar. Bayramyň öň syrasy galanyň içi toý surjak ýaly araslanıpdy. Garöýleriň biriniň gapdalyna keçede oturan ýaş ýigitleriň biri udyň ak saply gamstyny çalýardy. Käte gaman ýüzüne suw teplýärdi. Agylyň öňüne bagy bakran goýunlaryň birini güýlýärdiler. Dünýeden bir habar bir çaga ýaşyl otlaryň maýtadyndan onuň öňüne atýardy. Çagalaryň höwesi maňa jaňly öwüji atlatdy. Bugün onuň bilen hoşlaşmaly günümdi. Batyrhanyň, Ahmet Ahunyň gurbanlygyň tarih hakynda kän gurrunlar eşden bolsamam, ençeme ýerler öwrenişen, sürüniň terkesiniň damagyny salyp, gaýnap duran gazanly atmak maňsat derli. Aýdyşlaryna görä, adamlaryň her biri öz eý görýän malyny Allahyň ýoluny gurban etmeli. Meniň eý görýän zadym elbetde jaňly öwüşdi. Ondan aýrylyşadym gelmedi. Gurban bayramyna men anyk netije geldim. Ýer gataryna meniň gymmatly gata edýän zanlymy gurban etmekçidim. Menini gaýdyp görmejek merhumlaryň her näçe zan etsem-de akydamda mehriban keşiplerini täzeden janlandyryp bilmeýän adamlaryň hatyryna sürüniň serketinden geçmekçidim. Adamlar eýýäm mescide sygmaýardy. İl üýüşüp bayram namazyny okumagy, ondan soň gurbanlyk mallaryny kesmäge ruhsat bermeni garaşýardy.
Menem hemmeler bilen elleşip görüşüp, gurbanlıklarının kabul olmagyny dilek edip mescide girdim. Öten akşamki yerimde oturdum. Batırhan adamlara bakıp, Ibrahim peygamberiň öz söýgüli ogly Ismaili Allah'ın iradesi bilen gurban kılmakçı boluşuny gurrun berýärdi. Onun soň Agahan, Ahmet Ahun gurban edilecek malyň yetim yetiri, howastarly bennelere paýlanyş hakyna wagt etdiler. Şeýdem bayram namazyna girdik. Namaz tamamlanandan soň ýyl katarda duranlar öňdäki katara, ak sakkallaň ýanyna gyssanyşdylar. Olar ilki bilen gozalary dilegiňiz kabul bolsun diýmäge howlugydylar. Mescidin içine deňiziň ullukan tolkun ýaýryan mysaly. Tolkun menem öňdäki katar eltdi. Men gabat öňümde oturan ýaşullaryň elini gyssym. Elimi gysyp bayram bilen gutlayan gojanyň ýüz gözlerinden nur ýagýardy. Katara goşulyp baýlandym. Oýun soňunda Batyrhan bilen salamlaşdym. Batyrhan elimi gyssdy, ýumşak sesi bilen Allah sen kokun gurbanlygyňy dergähine kabul eylesin oglum diýdi. Şoma halam nähan gopdy. Daşardy. Ahnaly. Hemde gıykırık ýanglandy. Sarskynyň bady mescidin gapsyny erbet şakyrdatdy. Hemmeler baska galyp daşar çykjak bolýadylar. Men daşarda näme bolup geçýäni düşünjek bolýadym. Hemmeleriň güdünne renk pet galmany. Alny çykdy wakadan anka tanka bolup galdym. Ennam tikenek boldy. Beýleklerin birlikde mescidden çykdym. Duydansızlykda yer ikinji gedek sartyp gitdi. Men ýere ýadyryp gitdim. Ahir demmi dürsep yerimden galdym. Galanyň diwarynyň uly bölegi geyran bolan eken. Owa tot-todana we däriniň aýysyna gaplanypdy. Aýallar ýokursyna garap ýakadan tükürýärdiler. Duşmana gargaýardylar, şirkin gıýgyrýardylar. Men mundan ozul beýle sarskyny görmändim. Gökte şakmal ýyllarym ýere düşen ýaly bolupdy. Şonu bolsa gerek. Ellerimiň we aýaklarymyň sandramasy galmaýardy. Galanyň diňinde duran garawullaryň gözi töwereginde. Galanyň daşy ýymy salarykdy. Näme bela gopsa, galanyň içinden ýeriň aşagyny gopupdy. Batyrganyň bela ýeriň aşagynyň geläýmese diýen sözleri ulumda ýanglandy. Öten akşam bilen hiç birimiz onuň näme üçin howpurwaýanyna düşünmeýändir. Orslaryň galanyň aşagyny köp däri gömüp berenlerinden bir habar alypdyr. Tozanyň we däriniň tüssüziniň içinden bir garraýalyň ahir zamany geldi. Ahir zaman Hudaýym diýip çekýänini alat eşdildi. Başga bir aýal bolsa ýakadan tutup Allahdan himayet gözleýärdi. Allahjan, ahir zaman geldi. Hudaýjan özüň kömegi ede göri. Duydansız. Edil topun atılışı ýaly Batyrhanyň buyruk eşdildi. Adamlar, özüňizi ýelalyň. Öýleňizi dagaň. Häzir bolup oturuň. Hemmeler öýlerini dargaşdylar. Ýaş ýigitleriň bir näçesi yarallara kömek etmek üçin galylar. Olar yaralları ýaňy namaz okuran namazlyklaryň üstüne ýatyrýardylar. Dumry duşdan çağılan ağız gelýärdi. Olar geceleriniň goltuğunu gysylyp, ýene de bir belanyň iňlerinden gorunýany meňzeýärdiler. Ulular çağılaryň ağzyny eşitmeýärdiler. Olar hasan gortlaryň goşunynyň garada peýda bolanyna garaşýardylar. Men Batyrhany gözläp uladym. Ol top tozanyň içinde bir görünüp birem ýitýärdi. Deň onuň sesi aýdy dereşdirilýärdi. Adamlar, öýleňizi dagaň. Ýagyn hüjümine taýýarlanyň. Ýyllanyňda menem tam keppe tarap ılgadym. Birden asman oldurup gümpüllü ýanglandy. Men munyň topuň zalpydygyny bagda-bad aňdym. Demalasy sal geçen soň gabat garşymdaky garajöy asmana göterildi. Men sessiz ýünsiz ýere ýykyldım. Gözüm garaňkyrady. Dogry, maňa näme bolýanyna düşünmän galym.
başyma aylanýady. Ulagymda ýeri üdülmeýän bir ses peýda boldy. Galanyň içindäki öýler gözümiň öňünde gaýyp ýördüler. Yer öz ornundan gowsunýady. B-U-M. İçimden turan sarsgyndan ýaňa dünýä başaşak öwürli duruverdi. Kimdir biri ketede durup, içe gelenmi daşana çekýän köýdýädim. Meniň ýagdaýym gitdikçe agyrlaşýady. Birden aýal maşgalanyň gydylgany boýulan, parçalanan gögresi gözüme ildi. Ganyň lokgozy bilen birlikde. Topragyň läbi hem damagyma doldy. Elbet ýüregim bulanýady. Gusmaga başladım. Gözlerim ýaşa doldy. Ähli iç goşum damagyma doldy. Demalmam kıyınlaştı. Yine de bir gedek yer sarsy. Asmana galan kara Kur'anyň nämedigini saýgyrmak mümkin näli. Men asmanyna gaýýan zatlaryň galanyň kerpiçlerdiginem, adam göwresiniň parçalardygyny bilmeýädim. Yine de serpigi galgayan öýlerden agy efkan çykýady. Şobarmana galanyň diňindäki gorowçularyň biri Orfelli dip zähreti ýadlanyk gaýgyrmaga başlady. Garawlyň sesi şo demde galanyň içine ýaýrady. Ýeli hasaly garja aýalyň üstüne egilip bir zatlar diýäni gördüm. Emma onuň näme diýänini eşdilmeýärdi. Diňe onuň maňlaýyndaky gatynlaryň kenara urulýan däli tolkunlary meňdeşdigi. Sesiniň şol tolkunlardan ýasaranlygy hakydamy gelýär. Garraýal titreýän ellerini göğe tutup, "Allah'can, goý olary näle siňsinýärdi." Tüpüň dedi. Topun gümmürdü, göçmeýärdi. Diňli galanyň depedindäki çal duman aýrylmaýardy. Owadyň kimde tüsýäniň içinde. Garawlyň galanyň daşynda kimdir bir ýerini nişana alýanlygyny, we meýaşany gysanlygyny görüp ýetişdim. Ayak geleňaç. Sanlaryan ayaklarıma zordan erkedip, gany boýulan ýerden geçip, topokunyň oýuklaryň içi bilen jehetleriň üstüne ätlep, diňli galanyň diwaryny golaladym. Baskançaklaryň üst saçyry böküp, mergenleriň gurýan çakkydyna galdym. Soňra emedeklep daşary okat ýanyna tarap fişenekledim. Garawullaryň biri hyrlyn därdin olurýady. Meýlekem nişana alyp orslary tarap atýady. Galanyň gädiginden seredip Sehra-i meydany göremdi. Bedenime soğuk derinni. Sehranyň gözelliginiň zatly almandyr. Oruslardan ýaňa ýere gurt düşen ýaly. Gögün bolmasa, müňlerçe garga maňa tarap çiňerlip seredýän ýaly. Orus leşgerleri gala tarap zabit edip sodýadylar. Olaň tüpeňleri günüň şöwlesine ýalpylaýady. Part! Bu garawlyň göçýän därdiniň sesidi. Asmanny goýduman emele geldi. Orus eskerleriniň biri arkanlyna serilip gitdi. Şu purdatda meniň gözüňime garadan gaýtmaz. Gaýrata atlanyna gan horlary we düşmanlaryny saptyrmaýan görüwlüň keşfi geldi. Bir ýöne ýerden näli? Çünki men häzir alnymda görüwlüň peýda bolmagyny, wedil yapraklaryň gaýyp şagasyndan gaçýary. Orslary derbi dagyn etmegi näler isleýärdim. Batyr ganyň gaharly şykantyety topatylyny ýalyp beşdirdi. "Ey, düş aşak! Birden saňa ok teger." Ol sözüni uturmanka atlar kişiňedi. Bir toppak atly galadan daşyny okturlap çykdy.
Olaryň elindäki gylyçlar tozany bölüp ýalpyllap gidýärdi. Gaty aşak düşmänkäm, ýene-de bir gezek galanyň daşyna garadym. Orslaryň tüpeňleri beňkiden tapawutlanýardy. Olardan tüsse çykmaýardy. Atyryň oklaryň biri diýwaryň bişen kerpijini öýrlün ýerinden gopardy. Onuň bölekleri asmana uçup gitdi. Men egilmän aşak düşdüm. Aşakda Ors eskerleriniň betnişan sypatlaryny görüp dipetasym düýrükdi. Batyrganyň ýokardan berýän buýrugy hemmelere degişdi. Ayal çağa mescide girdin. Ýene-de sen Allah'ın öýünde gan nökülen ýeri ýokdur. Mescitten amatly yer bolmaz. Şöpürdiň gözüni. Çağır ýanyň ayallar hemde çağıra mescide tarapyl gaçdylar. Batyrganyny erkeklere görkezme öýrýärdi. Erkek goýup ýokluň. Eliňi dilen rahat bilen ýagyny gaýtaryň. Haram kafirlaryň aýagyna watan depel etmäliň. Men birinji gedek Batyrganyň gassanýanlygyny görüşümdi. Onuň damarlaryna kızgın kany gaýnaýardy. Ol yaraly gaplan kimin iki ýany topulýardy. Ýetişip bildiginden buýrup berýärdi. Meni görenden gıygırdı. Yaş bagyşy. Men sen bilenlerin. Alga mescidedir. Gir. Onun tetkikleди. Men näme sebäpden diýip bilmedim. Ýöne hemme erkekleriň düşman bilen garpyşmaga taýýarlanýan purtotuny, aýallar bilen galmaga boguny mutsak däldi. Men pysagymy gynyndan çykaryp, ýaşuly. Menem ýyller ýaly düşman bilen garlaşmaga taýin edim. Batyrganyň muňa gahar geldi. Uýumruklaryny döp, "Saňa eliňe ýaragalardan ýer. Alga mescide tarap" diýip adamla gıygırdy. Batyrgan meniň jogabyma garaşman diňli gala tarap okturly. Men mescide gitmäge mejbur bolupdym. Aýarlar ýem o ýöre ýygnanypdy. O gorkularyny bir-birine gasmylyjyryşyp durdular. Aýarlaryň biri kesiniň getdiginden Allahdan kömek bermegini dileýärdi. Hemmeler bilýän doga dileglerini gaýtalýardylar. Ýene-de sarsyň gaýtaranny. Mescidiň ýykylman galan penjereleri şarkyllap daşyna açyldy. Men galanyň diýwarynyň ýene-de bir böleginiň goýran bolundygyny aňdym. Mescidde çirkin tet köpelli. Daşardaky ok dägriniň tezi barha güýçlenýärdi. Demek, söwüş mescide tarap goly gelýärdi. Bir demir penje ýüregimi kukuregimden goparyp mınçyklaýan ýaly. Mescidiň içi garankydy. Ýeketäk çıra birinji sartgynyna ýere gaçyp, külüşok dögülüpdi. Birdenem mescidiň gapy darka açyldy. Işıktan giren iki tane orsun kölügötü göründü. Olary görüp biz jaýyň törüne çekildik. Orslar tüpeňlerini öňe gedip ödüllerine bir zatlar diýýärdiler. Ala garankyda olaryň gözüniň möjügün küýaly, ähli zada açky bakýanlygyny aňladym. Aýallaryň şaýdepleriniň şıngırdadyny eşitip, Ors eskerleri etiýetini alan açy ýyrtyjy dek töre baka ýürediler. Ýagy ýerden girip, gözler garanka öwrenişmän soň gapana basajak ýaly howatyrly ätleýärdiler. Tüpeň tereşdirdi. Atylnyk bir aýaryň döşünden degipdi. Ol köksap bilen sargamış ýaly ýere ýykyldy. Ahyn ala birden göğe götürüldü. Bir ürkün sürü ýaly mescidiň beýleki böwrüne eňdik. Ýene tüpeň tezi ýanglandy. Bu zapar aýallaryň başga biri ýere ýadyldy. Gorkudan gözleri hanasyna sığmayan aýalyň alaşdy keşfi gözümde galdy. Aýalyň we şagalaryň arasyndan ýüregim lerdana gelýärdi. Bokurdagym uğrady. Dem ýetmeýärdi. Gözümiň görýänlerine ananasym gelmeýärdi. Birdenem doňup galdym. Eskerler ýykylyp ýatan aýalyň jesediniň ýanyna bardylar-da,
Ädikli ayaklarla ölün göwreleri eýletine agdardylar. Mescidin içine ýazryn namazlyklar ayarlaryň tenininden dökülýän ganyň gadyrrenke goýuldy. Oruslar ayarlaryň baş uzuny geçdiler. Diýdepdiler hemde bet nişan gülüşip başladylar. Olaryň maňa goly oturany ölün ayarlaryň biriniň ýakadyndaky gül ýakadyny goparyp aldy. Ol jetedin gulagyny ýalpylap duran gulak halkary görüp it ýylgyryşyn etdi. Pikirlenip durman altın halkalarda çekip kopardı. Menin munun artık saklanmağa takadım kalmanı. Kanım dipemi urupdu. Bursa gatılıp namart ýaly bu olup geçýän ahwalatyn syýynsyz bolup biljek dälim. Niyeti udagy çekmek. Bihal ölüme deňdi. Men saplyna gyýnyndan çykaryp golaýdaky orduň üstüne öýdüm azandım. Barabar mana bar güýjümi pysagy onuň gursagynyň goýdurdum. Esker bir çekdi, güpürdäp gitdi. Ýeri ekran soňam bir büdülüp bir ýadyryp jany sıkýança toglandy. Jowherim sapyna çenni göwreçmen eken. Eskeriň temeli galan destine men bütün göwrämiň galşaýanlygyny, dişlerimin bir-birini degip şakardaýanlygyny duýdum. Özüme giremdi. Beýleki eskeriň döşüme tüpeňini çenep duranyny gördüm. Ol meşäni gyssygy bardadan gutordy. Şonuň şünem ölmänkem, sesimiň ýetdiginden gyýgyryp kalma ýygynynyň ähli ýigrenişleri daşyna çykaratym geldi. Çünki meniň giýje galmagym şol berç baglan ýigrenişler bilen ölüp gitmegim mümkin. Garşymda ýekece barmagy bilen meşäni gatyp janym alyp biljek eskeriň göni-gözüne seredip kapyr, Hudaýsyz diýip gyýgyrdym. Men sesimde ýanglanan ýigrenişden ýaňa endirip gittim. Soňam boğazım dolu duruverdi. Gözüme ýaş aýlandy. Men bir adamyň beýleki birine ýigrenjiniň şeýle eýmens güýje eýe bolup biljekdi hakyny pikirim etmeýärdim. Birdenem tüpeň göçdi. Men gül ýykylmadym. Maňa derek orsuň eskeri çäşerip ýatyrdy. Görsem, işikdäki goý tüssäniň aňarsyna batyrgan urdy. Ol jaýdaklara gyssaýady. Barın, daşar gaçyň. Gaçyň. Galada durmaň. Sehra. Gaýra guma gaçyň. Başyňyzy uturyň. Gorkudan haýgaçan aýallar, çağılar. Mescitten çykyp gölleriniň ýerin tarapyna gaçýadylar. Men göl ýerinden butnap bilemokdum. Öz göllerime inanman. Garşy bir serilip ýatan ýesgerleriň, birem gana bulaşan ayarlaryň jetedini seredýärdim. Depemden dawanmy şenni derbatyp sozap haşlaýardym. Menne öňülmedik duýgular oýanýardy. Nädip bir ýerini öldürip bildim-kem. Şuny deňiz. Adam öldürmek hakyna pikirim etmändim. Ondan men ýaşymym adama ýarag şenemäge hetdedir ýalar ahyrin. Asal men mundan owul kimiňdir bir ýeriniň deminiň sowgurlan pursadyny ýa-da jan bermek üçin döwülüp ýadyryp ýatany görmändim. Asal bolsa men hakykatdan başga bir dünýäde bolup görüpdim. Daşda galan öňkü dünýämden bir ýerini tutup egremek hakýady. Bu edepli, ideal tesbilen. Yaş başı, men sen bilen. Yer bir yerden gideli. Bol olga. O yerde sana mal bakan sehran garaşyady ýady. Bu batyrganyň sesidi. Ol bokurdagy doğlunyň sesidi. Yarılacak durun sesi. Hatta bir sesi yalvarma eňemmadi. Ol yerimden tutup
Gapa tarap çekýärdi. Daşar sıkamızda meniň bar görünüm yeri ýadyryp ýatan adam jegetleri. Ulagymdadı. Batyr hanyň aýdan iň soňky sözleri şo ýaňranyp durdy. Ýaş bagşy, eglenme. Sehra tarap git. Başyň gutarjak bol. Soňra ölmegelimden soň Batyr hanyň meni mesjitden erkime bakman çekip çıkaranlygyny bilip bardym. Jümle jahan därden kukuýady. Daş töwrege teredimde orslaryň şar tarapdan galat şolýanlyklaryny gördüm. Türkmenler topuň düşen ýerlerine oýlardy. Yıkılman galan öýleriň içinden tüpeňleriniň niýilini gedip ýatyrdylar. Aýagy üstüne galan ors esirler ýöränden şo niýillerden oç çykyp gidýärdi. Emma sıpar esirler atıp aňyrsyna çykardan köpdi. Men öýüme tarap bolgadym. Galadan çykmakam. Meniň etmeli işlenmädi. Men dutarym bilen Batyr hanyň buşluk hakymy beren jaňly öwüzüni halat etmerdim. Bir ahyrda mana meňdeş dogdak odunyň içinde. Sürü çeken terkäniň jaňynyň düňürdüsini, Batyr hanyň sowgudyny gonyp ýetişmändim. Öýden dutarym alyp agyra tarap ýeňdim. Ul şapatyndan ürken mallar bir böwre çekiripdir. Gapyny açyp olary daşyna kogdum. Bir böwre weýran bolun. Galadan jaňly öwüziň şahyndan mäkem ýapyşyp, giň meýdana tarap bolgadym. Yerden götürilen tozan bilen oňa ýaýran däriniň ýyty, tüssüzi, agyr ümür çöken ýaly. Galaň üstünden bu goýdy aýryjaga meňdemeýärdi. Galamyzdan çykman kam. Iň soňky sapar. Oň içine intizar gözlerle baktım. Şo wagty başyna ýaglyk birinin aýalyň eline paltalyp depesi çöken öýden çykanyny gözüme kaklaşdy. Onuň gözünden başga ýeri puta taralgady. Ol aýal adamdy. Emma haýwaty bilen erkek kişimi kädidirýärdi. Yaraly ýol orta salym edip durun bir nasar kimki. Onuň şepeline arlygy dolanyň sağı da bar ýaly. Ol gyrmagy sawyda birinin soň siňi seri daýmesen ýeke öýdüm ýady. Uzogyny bir bamy, asla aňşyr ýaly. Iki öň arasyndan geçşek bolunny, oňa orslaň iki tane eskeri petepet geldi. Aýal söýgünni. Onuň göreji ors eskerleriň mawy gözlerinden kaklaşdy. Ol şepeline götürüp gelýän dolanyň ýaglygyny gorsogyna bir kysdy. Sag yerini ýokary götürdü. Paltaň ýüzi ýalpylap gitdi. Orslarym onuň elinäki paltagyny göterenden imanlar göçüp gyýgyrşdylar. Iki tarapdan o ýalyň üstüne sürünip vurdular. Olaryň tüpeňiniň uwjuna dakylan hanjar gorkunçdy. Inne aýalyň gasary ýerge almany. Arkandan ýykylan öýüň tärimi, uwuklar dirilýärdi. Öňünde vurdu iki esker, iki ors, iki tüpeň, iki güllü. Maňa munun artyk garaşmaga püýje galmany. Elimde dutardan başga zat ýokdy. Dutaryň sapyndan tutup men hary gözleýän aýaly kömek algadym. Aýal nire gaçdym kam diýip gidere uğur tapmaýardy. Ol häzir aýagynyň aşagyna yer ýarylsa ýere girmäge taýýardy. Emma düşmanyň eline düşýük däldi. Eskerleriň ýüzi aňryk aýala tarapdy. Naçar maşgala biçäreginiň ýaňa guduzlana döndü. Ol aýal bir wada gorkony ýalym etdi. Emma bilýärdim ol öz ölümünden gorkman şagasyny azaryň gara kölügünden gaçyrjak bolýardy. Şagasyny halat etjek bolup ol göni ölüme garşy eskeriň üstüne okturuldy. Emma tüpeňiň goşan ýyly onuň bokurdugyna diýildi de gymyrlamaga yer goýmandy. Alazyny ýitiren ýene baltasy bilen eskerleriň tüpeňini
Yo korluğunu kakıp koyuverdi de, ya Allah deyip, baltasının bağdın yatırman, aylap eskirlerin qabat geleninin deperinden inlerdi. Eskir akım çekip bilmän, kellerini tutmağı da yetişmän arkanına ayttı. Inni ayalı gödasıp yumosu salımlık may gerekti. Yollaşın ölününü gören eskirin ünsibi ölünlüğü kaçmağı mümkünçilik olacaktı. Emma eskir gazabı münüp meşanı ısı. Naçar ayal zınıssız bir gıyıgırdı da elinak paltadını kaçırdı. Yönü kursağına bir kısan sağatını gülün mekam sakladı. Yıkılanladı. Sağatının aşağına yıkıldı. En son kuzağını sağalı eline cemlenen yali bäbigini koyuvermeyedi. Sağa zansız yatan inen gugresinin üstünne galdı. Bu vaka şeyler salt bolup geçti ölü. Men çağışap yatan dağıtların arasından geçýänsem, diýer galan urs eskeri bäbek gülen bolman, egilip ol ayalyň boýnuna gül ýakasyna-my, ulagynnak altyn halkasyna-my bir zatlara güýmenýärdi. Algap gelişime, dutarym aylap, garabaşyna gay eskeriň deperinden inlerdim. Dutaryň kıyadetiniň darbyny şeken kapyr dyýyna çökdi-de tükgülüne ýykyldy. Dutaryň deňe sap ýerimde galdy. Ýerde ýatan gurs eskeri ýene-de öýüne gelen ýaly boldy. Tüýşenekläp dikeljek boldy. Ýene ýüzi gum garbap ýykyldy. Ol jan howluny basyp almagy gelen erkin tehrasynyň gany goýuran topragyna agdyrdy. Şäge gumyň palçygy onuň bokurdygyna tegek boldy. Sıpar eskeriň gödýilgin farfasynyň arasyndan gızılgan akmany dowam etdirýärdi. Bäbigiň aglayan tesine ilki başga dünýäden gelýänler öýsemem. Soň onuň iki adım gapdalla Baku kagiden ederimin dinanyň goltugyny aglap ýatanlygyny gördüm. Başyna uran ýaglygynyň çigini epesli wagtlap södülmän soň düşmana yaraly ýolbars kimin topulun merdana gelinin kimdigini tanamadym. Tanam soň ölü. Onu küsüňüm gowşap gitdi. Ol Batyr hanyň gelinidi. Adyny hanyň aýalydy. Goltuğumda sırlayan bäbek bolsa, hanyň ilkinji yeketek agtygydy. Men egilip bäbegi götürmek suwlumdy. Enesi şagatyny şeýle bir gujoklapdyr görün. Onuň goluny ýazmak başartmajak ýaly. Goýa diýersiň ölmezden öň ol şagatyny adam oglunyň eline düşürmezlik üçin gaýdyp elim açylmasyn diýip Allahdan dilek edeni meňzeýärdi. Agyr soňunda ähli güýjüm ýygnap bäbejigi şiir ýürekli enesiniň elinden boşatdym. Bu ahwalata gark bolup durşuma bir pikir kelläme geldi. Men Batyr hanyň Batyr gelininiň yarasyndan akan gany barmagymy batyrdım-da. Onuň sırlayan bäbeginiň maňlyny degirdim. Ýa-ni dünýäden dem alyp başdan insan perdendiniň akça maňlyny barmak ýyllyk gan tagmasy galdy. Men dowdugy öwürden galadan saltrak taşlaşmak isleýärdim. Ýolly garapsyn bolup borşýan öýleriň arasynda mäläp iki waka at salýan öwüji gördüm. Onuň jaňynyň düňürdüsi bu dünýä bilen hoşlaşan mehriban adamlaryň çagyrýardy. Häzir görü. Batyr hanyň boşluk hakymy beren öwüjidi. Onuň jaňynyň uloklary gidýän owazy ünsimi ulak öýdüne çekmedi. Menini elimdäki bäbejikden başga hiç takda pikir etmeýärdim. Ýykylan diwarlaryň gany boýulan meýdançanyň içinden geçip barýakam. O ýerde bir ýerde gorslaryň garşyna
açık döşlerini gerip garpışyan, düşmanın tüpünglerinin uğuzuna dakılgı hanzara penzi uryanlarını gördüm. Şol çölün algır böğürlerin arasında Batır Han'ın. Adyny Han'ın we gör inni nejeme yerler diýdaryna zar galan mehriban owadoşlarymyň hem bardygyny. Men ömrüm boyu bir gynamda gezýärim. 13-nji perdäniň owazy. Orfirliğinin maňlaýynda ganydy. Yaş bagşynyň maňlaýyndan hyryp gaýdýan derdamjalary dutaryň kädesinde damýady. Kirişler garlan dutar sagynlanyň derinden ýaňa edilip gidipdi. Yaş bagşy gussa batyp, hem tolgunup, ýüzüni aşağı salyp sesi oturdy. Dutarynyň kirişleri garlaşy ýaly onuň bokurda garlypdy. Agar dımışlyk höküm sürýärdi. Ojokdaky oduň ýanyndan ýokary göterilýän ýalkym oturanyň ýüzüne oýnaýardy. Hemmeler ýaş bagşynyň şinnidem titreýän ellerini kirişe degip ganyn barmaklaryny uly bir syryň şaýady hökümine teretişýärdiler. Orfyelli maňlaýyny goýan goşa diýdini uzoklap oturdy. Ol maňlaýyny diýdine däli, weýran bolan galanyň kerpiçlerine goýan ýaly. Innam jany lowlap ýanýardy. Maňlaýyny gatap galan gany şenni sözýärdi. Orfyelliň bütün bedeni sanramağa başlady. Ol bu sanramasyny saklajagan bolmady. Gözleri göreýmäge gurudy. Emma bokurdagy dolup geplemäge may bermeýärdi. Göz ýaşyny saklajak bolup eden çıtalaşmady tükenni. Ol ara birden maytallydy. Müňürp goýberdi. Orfyelliň ahmyrly agyzy gary öýüň tüýününden burum tüsse goşulyp çykdy. Ümsüm Sehranyň ala garanklygyna ýaýrap gidýärdi. Ýüzüp Gozuk 1962-nji ýylda dogurun, ýokary bilimli. Tehran Üniversitetiniň fars dili we edebiýaty boýunça okuwyny utorýar. 1986-njy ýyldan bäri hikaýa ýazýar. Şu neçen onuň 20den gowrak kitaby Eýranyň belli neşriýat tarapyndan köp tirajda çap edildi. Ýüzüp Gozuk häzirki wagtda her 3 aýdan Eýranda çap edilýän halkara derejesine eýe bolan Ýaprak adly jurnalyň eýesi we baş müdiri.